Ahliňize salam, Yol Bilet YouTube kanalyna hoş geldiniz. Videoda Emir Nuruyev. Bugünkü video sapamızda arkiv programmasyny öwreneriz. Yani arkivator programmasy näme üçin ulanylýar, onuň mümkinçilikleri barada aýdyp geçeriz. Arkivator programmasy bir ýa-da birnäçe beýlik faýllar ýa-da bukçalary meta maglumaty öz içine alýan faýl. Arkiv maglumat saklamagyň, geçirmegiň aňsatlygy ýa-da maglumatlary gysmak üçin islendik faýllaryň köpsini bir kontener faýlyna birleşdirmek üçin ulanylýar. Arkiv döretmek we olaryň üstünde işlemek üçin ýürüýte arkiv programmalary ulanylýar. Meselem arkiv WinRAR, WinZip, 7zip ýaly programmalar ulanylýar. Käbir arkiv formatlarında maglumatlary parol ulanylyp şifrelänip bilinýär. Arkiv faýl bolgan maglumatlary we meta maglumatlary kompýuterda saklamak ýa-da bukçanyň guruluşuna, meselem elektron poçta iýermek ýaly kanallary iýermek üçin faýla gaplamak serişde hökmünde ulanylýar. Gelingen bolsa arkiv programmasynda işläp görelim. Programmaň linkini men videoň aşagynda apsaneda belläp geçer. Şol ýerden ýükläp bilersiňiz. Ýükländikden soňra kompýuteriňize bu programmany gurnaýaňyz. Yani programmany açýas. Biz nädip bir faýl ýa-da dokumenty arkiwa salmaly. Elbetde munyň üçin şu dabawty ýere gelýäs we basýas. Basamyzda şeýle penjere çykar. Bu yerden arkiwlajak faýlymyz ýa-da dokumentimizi saýlaýas. Meselem şu dokument we OK düğmesine basýas. Yani bu pencerede bolsa biz parol goýmak üçin yani üstüne parol bu ýere gelýäs. Parol goýýas. Meselem 144 OK. Ok düğmesine basamyzda görüşüňiz ýaly maglumatymyz, dokumentimiz arkiwlendi. Indi bu dokumenti arkiwden nädip çykarmaly? Şu izbilet ýere gelýäs we çykarjak ýerimizi saýlaýas. Meselem rабочий stol. OK basamyzda bizden parol sorar. Bu parol ýa goýan parolymyz 144 we OK düğmesine basamyzda görüşüňiz ýaly dokumentimiz arkiwden çykdy. Şeýle bilen bu videomyzyň soňuna geldik. Öwrenesiňiz diýip umyt edýän. Indiki video sapaklarymyzda görüşýänçä hoş, sag bolun.